Salam. İlk öýlene öýdüňizi taşdyrtamaz. Hocalyk jemgyýet döwlet gurulşyny. Adyňyz? Adymy Çamra. Näme öýdipeňiz näme? Men hojalyk döwlet guruluş jemgyýetinden bazat öňüjüň ornasary. Ornasary bolýar. Indi şu kärhananyň alyp baren işleri bardy gurrum berseňiz, gysgaça. Gysgaça gurrum berse döwlet hojalyk guruluş jemgyýeti birinji wezip işini guruluşdan başlar. Guruluş binagarlyk eden sajyklar, mektepleri, ofisleri, ýaşaýyş toplumy, ýaşaýyş jaýlary, ne görýän bolsaň atelleri. Ondan soň daşyndan hem bazat öndürýär. Türkmenistanda ilkinji bolup döwlet hojalyk guruluş jemgyýeti bazat öndürýär. Olam ýaşlyk dawadynyň çykýar, ýaşlyk owa ady ýaşlyk. Şol kagyz dawadynyň içinde şol dawady bar. Indi ýene de bir soru, çyýmallar niden üçin edýäňiz? Çyýmal niden gelýär? Çyýmal Balkandan gelýär. Balkandan gelýär. Daşary ýurtdan gelýän çyýmal ýok. Ýok, çyýmal ölmeden öýnär. Ölmeden öýnýän çyýmallar. Ýene bir soru, ýyllyk önümçülügiň gowrumy näçe meselem? Ýyllyk näçe gowrumda öndürýäňiz? Biz şuma ýyllyk önümçülügi bir aýda 1500 urlon. 1500 urlon ýemden bir urlonda 5 kvadrat metr bar. 1500 ondan ýyllyk alanda 18000 owrak öndürýär. Eksport mümkinçiligi näýeli? Eksport mümkinçiligi onam ýola goýýar. Şeýle ýöne ölçüne de husus kärhanalara, ölümden döwlet guruluşy edýär, ölümde Polonyas, onun daşyndan soryan husus kärhanalara. Soryanlara ulanma jaý üçin şolary satýarsa. Indi umumy özüňiz üçin bir aýtjaklaryňyz barmy? Kärhanaňyz barada ýa-da tomoşçular barda näme meselem, näme aýtmak isleýäňiz? Umumy aýtsak näme? Şuma guruluşymyň daşky gowy depini alyp barýar. Daşyndan hem bazar sawadynyň önümçüligi işläp durýar. Daşyndan näme? Agyl bir işläp ber. Guruluşymyň şuma ahal welaýatyň töwereginde guruluşymy gidip dur. Balkan welaýatyň töwereginde guruluşymy gidip dur. Aşgabatyň önünde de guruluşymy gidip dur. Şuma bank. Öňlerde aýtsak näme? Kemçiligler ýok, daýy şükür gowy. Hemme maksatlar ödeme tutulan işgärlerimiz var. Kollektiv bol. Şunu hemmesem döwlet guruluşyna girýär. Batdaşyndan döwlet guruluşyň atellerimiz var, täze atellerimiz. Balkan welaýatyna. Başga da bar atellerimiz. Bolýa sag bolun, işiňize üstünlük, sagama işlem.